Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir Hayrun Nassaj degen öte bir ulu awliya zat ötken eken. Bu kişi öte bir takvalı, kiçipel, ilimdü, öte köp şagirdleri çıgarıp, köp adamdardı awliyalık darajaga jetkirgen eken. Bir gün Hacıga jönöp Mekke'ge. Hacıga varıp anan şu Kufaga jetkende, Kufa şaharga kirgende negizi bu Hayrun Nassaj özöte bir bekörüm adam eken da. Kiyimleri eski, kançaların jamalgan, tüsüde bir kara kişi eken. Körgen adam onu bir beşetkende kul je bomoş dep koyatken da. Ana şu Kufada köçede ketip atsa bir bay körüp kalıp bu sözsüz kul boluş gerek. Bu şu kocayından kaçıp kelgen kul boluş gerek. Jogalıp kocayın jogap jibirgen kul boluş gerek dep akırın aldıga kelip turup aytkan eken. Siz kulusiz dese, ava dep. Kocayınız tapay jüre soqsuz dese, ava deptir. Anda jürüň ben uyga alyp barayyn dagyn, kocayınızga jolukturayyn. Kocayınız kelginçe uyda men sizde bagayın ançam maňa işime jardam beriň deptir. Al kişiden ankeyin Hayrun Nassajda men ömür boyu şu kocayıma jetsem eken, biröw şu kocayıma jetkirse eken, bir ortamçı bolsa eken, kocayym menen elleştirse eken dep ensep juretdim. Ayyabay jakşı bolat. Ende bu kişinin aytkany kocayın dep Allah Taala aytýar da. Kaneka şonday kılsaňyz dep anan keyin epsi bolupdyr da. Alana kim bay uyga alyp barganan keyin şikayet albay özü tokumaçylyk kılatken. Dilen toketken, salça toketken, çepken toketken, şuday kiyimler toketken da. Ana şu tokumaçylykda ýüretip anan keyin köp wagtlar işletip ýürüpdir. Birok karasa şunday jakşı kişi aytkan işlerini aytkandan da jakşyrak kılat. Anan tünde taňyça namaz okuyt. Şunday hulk münözi jakşı, adab ahlaky jakşı, tartibi jakşı, sözü jakşı. Anan jürüp anan ki munun jürüm turumdaryny körüp özüne özü alyp kalat da. Bul munçalyk bul adab ahlak, munda ibadata karaganda bu jöneki adam bolsa gerek. Men bekerden bekerge men bunu aldap kulda işletip jürem. Munun uwalga kalbaýyn, karksa kalbaýyn dep anan keyin bir gün kelip anan. Sizde köp wagtdan beri kul dep men alyp jürdüm. Birok sizde hiç bir kul degen nişany tapmadym. Teskerisinçe men kul boluşum kerek size depdir da. Ýene kança gün bolsa da kulum dep işletip jürdüm. Kul dep işletip jürdüm, mundan keçiresiz. Sana bugünden başlap ruhsat. Dewana ki bir kança köp jakşakçylary kolaga berip, kaýaka barsaňyz bara beriň. Men etken günlerime gaýry özüm ökünüp atam. Sizde kul dep işletip jürgenim ökünüp atam. Siz kulga okşabaş sakırlı deptir. Dağının cennet veriptir da. Mana endi oşol Hayrun Nassaj, oşol kişi sen kulga okşaýsyň, jür seni kızmatyndy kıldıraýyn, iş buýraýyn, işimde kıl dep aytkanyga al Hayrun Nassaj şol nimele bolsa menen iş ümit kıldy. İşleteyin, dep meni uyga apar işletmekçi, şunun ümitini men jokka çygarbaýyn. Mene şunçalyk ümit kılıp kelgenden keyin baraýyn dep oşoň işini kança wagtgaça kılıp jürdi da. Tanybagan, bilbegen nersege kul bolup işlep jürdi. Kiçipeldiginen. Misal hazırkı çağda kebir balдар atasy buýrsa da işlebek da. Je ustazy buýrsa da işlebek misala. Ustazy buýrsa da bilemişke salyp, karakterke salyp, kaýdygalaşke salyp jüreberdi misala. Anal kişi hiç bir tanybagan adamga iş buýrsa şo kul bol işini kılıp jüreberdi. Oşonday kiçipeldik menen anan adam awliýalyk derejede etken da. Ana şonu men anan Mekke'ge barganan keyin Mekke'de ana şunday köp jamaatlar paýda kılıp, oşular arasynda urmasy paýda kılıp, şonda da anan bir kiçine dükkan açyp, şunday tokumakçylyk kılıp, anan gilam tokup, şunday şarça tokup, çepken tokup, satyp, öze kerekdigini jep, kalgandara, joro dostlarga, muhtaçlarga berip jürgen eken. Anan çymça zerikende şu bir darya bar eken.
şu deren boyga varsa, büyük balıklar aldığa çıkıp keletken-de. Allah'a da kişine nampan taşlap koyunan, şu balıkların kişine jogonyp karap, Allah Taala kudretine tan koyup, anan ülgü alıp, anan kişi kaçıp geleretken. Anan bir gün bir ayal şuday köp jipler alып kelip berdi maga bir salçağı tokup bergin depdi. Anan bir jumada tokup koyamın depdir da. Anan halay alattir akыңızды oşanda bir jumadan keyin alып kelip bereyim. Biroq men qaysi vaqtda kelishim belgisiz. Birle kelsem siz bu jok bolsaňyz, men al sizin akыңyzy kimge berip keterim dese, oşo derege apart taşlap koy depdir, men özüm alıp alam depdir da. Anan bir jumadan keyin ayal kelse, bayan dükanda hayrynasa jok eken. Aytkandaylan bar anan derege taşlap koygan eken aksyny, tiyinlerini. Anan daha bir gün anan hayrynasa oşo derege varsa balıklar turqap kelip her bir nazda birden tiyin var eken da. Şu taşlanan tiyinlerini büyüklerini alıp çıkıp bergen eken. Bul olyalyk derejege jetip, olyalyk kerametleri şu derejege sen bolgan eken. Şu balıklarda bunun tiyini saklap beretken de oşandı. Negezi bul 120 yaşga jetken eken. Öte köp jasagan eken. 120'ga kirip anan keyin qaytış bolgan eken. Şu qaytış bolganda da Şam wagtynda Azrail aleyhisselam jan algan kelip kalgan eken da. Endi awliyalar Allah Taala jakyn bendeler oşol perişte bilen de köze körünüp süleýi beretken da. Anan Azrail aleyhisselamny körüp turup siz dalama oşuş Allah'ın bendesiz. Allah'ın buyruğunu atkarıp keldiňiz. Atkargan keldiňiz. Men de Allah Taalaň buyruğunu atkarıp jürem. Sizge Allah Taalaň buyruğu menin janymdy alıp kelde buyruk bergen. Maga bolsa 5 wagt namazdy kaltırbay okuganda buyruk bergen. Hazır şam namazı bolup kaldı. Emes sizin buyruğunuz, sizge bolgan buyruk biraz keçikse de kaza bolbaydy. Biroq maga bolgan buyruk hazır biraz keçikse şam kaza bolup kalady. Şonuň üçin sabır kılıp pislep turup durun. Men şam namazyny okup alayn, anan buyruğuňyzy atkara bergen degan eken da. Aytkanda Azrail aleyhisselamdy kişini toktat turgan eken, şam namazyny okup alyp, anan Azrail aleyhisselam janny algan eken da. Şunday awliyalar jokary derejege jetkenden keyin Allah Taalaga jakşy körgen bendeler bolgandan keyin oşol kalaverse perişteler bilen süýleşip, perişteler menen de kişine oturguzyp wagyny arka sürüp de koýa beretken da. Şundaýyn awliya derejege negeze öte şonda kiçik berlik menen, köňüçeklik menen, jakşy münezirlik menen köňçe awliyalar şu peýlermen jetetken de inşallah. Allah Taala şu barymyzlar aşyna kiçik berlik berip, jakşy münezirlik berip, oşonday awliyalyk derejege jetkizip, Allah Taala özü hidayet kılıp, ekiden jakşylyk berip, ekiden jemaatine saktap, özüni jakşy görgen bendelerini awliyalara koşup dursun. Allahu ekber.